Mehriban tomaşaçylar, günlerde bir gün atly şu gepleşigimizde owadım ilkinji aýdymsaz platformasy bilen meşhur yedigen video studiyasy hemde Yoda restoran platformasy bilen bilelikde taýinleýär. Zahil wagtlym bir 3 ýyl 4 ýyl çemesi wagt aýdymsazdan düýbünden çetleşdim ýoksam ejemin gurrun berşine görä men bäbejik kämem aýdym dinlemesem ýatmaýan ekenim. 6-njy 7-nji sınıfta wagtym bolýa 12, 13, 14 ýaşlarymda bir hili bilime, edebiýata, okuwa, olimpiadalara has köp üns berdimde. Aýdymsazdanam çetleşdim, aýdymsaz dinlemämi besetdim, hatda daşar oğlunyň ýanynda çykamakdym diýen duşlamyň ýanynda bir wagt geçirmek üçin. Ýöne men näme aýtjak bolýan? Günlüň birine ertirlik naharny edinip mektebe gitmek üçin taýinlenip oturýarsam, telewizor açyk durdy. Şol ýerde de bir aýdymyň saady başlandy. Aslynda men aýdym sadyň sesi eşitilenini şuňa ýene täzeden emrikmäýin, ünsüm bölnäýmesin diýip hatda dogrusyny dogry aýtmaly, öňümdäki naharym alyp başga jaýa geçýän wagtlarym bolýardy. Ýöne şonda saat başlady, men çaý içip otyryn, aýdymyň özi başlady, men çöregimi ýyp otyryn. Ýöne şoňa emrikdim, girdim şol aýdymyň içine. İkinji bentde eýýän men şol aýdym şeň ýüzüne görmek üçin, kimdigini tanamak üçin mawy ekrana seredemde. Şonu Hacı Mehmet aýdym ýerine ýetirip duran eken. Şondan soňra menne täzeden aýdymsada höwes töredi, ýani aýdymsady dinlemäge ýerine ýetirmäge däli. Şondan märem men awto ulaga mineýin, ýa-da öýde diýinjalaýyn, toýlara baraýyn. Umuman aýdymsasyz men günüm geçenok diýsem ýalňyşmaz. Indi men bunu näme üçin aýdyp berdim? Ýa-da günlerde bir gün bolan waka, şo jagada bir sanjy sekundda bolan waka, häzirki wagtda da aýdymsazyň sunugatyň içinde ýaşamagyma getirdi. Ýöne men muny aýtmak bilen özümiň dörejiligi ädimlem hakda, ýa-da şol aýdym hakda, şol aýdymçy hakda däli, şol aýdymlyň awtory hakda. Ýagny 20-nji asyryň ahyrlary, 21-nji asyrda da hatda şu günlere çelli bir näçe meşhur adamlarymyzyň, raýatlarymyzyň, watandaşlarymyzyň, esasenam ýaşlarymyzyň ýüreginde ýaşaýan aýdymlary döredip gelýän awtor şahyr Anna Bayram Aýdogdyýew. Günlerde bir gün atly gepleşigimizde şu günkü mihmany Halipa hoş gördük diýär gepleşigimizde. Anna Bayram, telefonu guruluşmadan eltip bermek hyzmatynyň peýdalanyp gördüňmi? Seret. Yoda restoran mobil goşunlysyny eltip bermek hyzmatynyň peýdalanyp. Yoda siziň üçin iň gowsy. Siz sunugatyň içinde kän wagt berdi ähmet çekýän. Kän aýdymlar döretdiňiz, kän aýdymçylaryň, kän ençe-mençe albomlaryň döremegine sebäp boldyňyz. Olaň meşhurlyk kazanmagyna sebäp boldyňyz. Olaň halk tarapyndan söýülmegine sebäp boldyňyz. Indi esasy bir ýatdan çykmajak wakalar şu gepleşikde halk köpçüligine ýetiriler. Aýdymçylar bilen bagly, sadanlar bilen bagly, ýa telewiziýa işgärleri bilen bagly, amma toýlar bilen, diýinjalys bilen bagly, maşgalaryň bilen bagly gülküli wakalar, käýir daha dartymly wakalarym agdak geçip biler. Ýadyňyza düşýändir belki ilkinji döreden aýdymyz hemem şoň döreýiş pursatlary barady. Gysgaçyk. Batyr Sappiýew diýip öňür estrada aýdymçymyz bardy. Batyr Sappiýew. Şoňa ilkinji döreden aýdymym Gunça diýip indi maňa jaň etme diýen aýdym döretdim. Ondan soň Batyr Sappiýewiň bir albomuny işledik. Soň aýdymlar ondan ýene bir zat ýatlap geçeýin. Her adamda bolýar, adam söýüben bilýär, söýlüben bilýär. Durmuş tabi. Men ömrümde, şu ýaşaýşymda bir gyza on menen daşyndan gowandym diýen ýalak daşyndan gowandym. Kakajan Söýünhanowa ýanyma atlaýdym ediňlen. Şol ýöne o taýda öz adym goýmanda oturdum danym Allahyň uğru diýip geçdik. Ýöne aýdym menki, sadan menki, sözen menki şol aýdym. Aftas gaýdym şo. Ýöne ikinji ýörgünni halkyň ürsedip dinlen aýdym ýannym suwat şol aýdymy
26 yıl olun su adam solaydım güýjü gaçana. Sebäbi ol yürekden çykan ýürege barar diýen ýaly. Kakasan söýün hanyp. Sonra ne yanım diyen aydım. Sol ilkinci ýörgünni meşhur bolan aydım. Düşündüm. Anna verem aýdagdy ýyfyň dörejligindäki aýdymlary diňlämdi. Bir hili täsince temalar bardy. Ne adagly, gelnalji, ökünýäňmi, haýyş edilip ýazylan şol bir wagtyň özünde de öz dünýäňizde, öz durmuşyňyza gabat gelýän aýdym. Men öz başyma oturup aýdym ýazamam. Çıkýarlar ýadyr, näde, nobat aýdymlar diýe toý üçin ol toýuň wagtyny dormak üçin kan aýdym ýazylýar. Ol esasy ýörgün aýdymlar hiçne men özüm oturup ýazamam. Hökman bir haýyş edýär. Ve ýöne öz durmuşymdan mysal üçin Hacı Mehmedow'da kan öz durmuşyma diýip söýledim. Mekan Ataýev'da kan, Mekan Recep'de de kan aýdym öz durmuşyma diýip söýledimler. Hemra Recep'de de kan. Nuswat adamlar saatlykly näli sahanna diýilýän ruhu bilen suatlar, sodatlar gaty ýörgünni. Degis maýdymaýsan ýasy gowy kabul edýär. Döreýäm şoň ýalaydım. Ýöreýän şoň ýalaydım. Döreýämi? Suat ýöreýär. Döreýämi? Döreýämi diýäň. Ay döreýäm, döreýäm. Yo hakykatdan döreýäm şu was. Suat solar ýalaydım men ýöne. Yeňiljek, ýatda galýan aýdymlar. Yeňiljek ýatda galýan aýdym kan. Yo ýene ýöredýäs, ýöne näle ýöredýäs. Mesela üçin yeňiljek ýa öňkü ýaly kıyın ol tehnika bokurdak gaýnaw öň ýöreýärdi. Indi suat näle ýöreýär? Ýürek ýanyp dur. Hacı Mehmedow ýoksa mo ýürek ýanyp dur. Hacı Mehmedow bokurdak tilsim bilen ol aýdymyň saady wapşa ikidi aýyrdat da ýöne yeňil. Hemme kys aýdyp bilersiz ýürek ýanyp dur diýip kiçik ýaňy dil biten sagada aýdýar. 70 ýaşam aýdýar. Hemra Recep'in bir haýys bar saňa menden. Bokurda gaýnaw ýok. Ýöne hemme kys aýdyp biler. Günlerde bir gün bir aýdymy döretdiň. Ýöne tek hiç kim aýtdyran ýok. Aýtdyran ýok. Ondan birazjyk wagt geçdi, diňlediň. Soňam täzeden düze düşýärdiň. Şol aýdym şu taýdan baryp düze döýünle diýip. Iň köp düze düşýärden aýdym. Ýa-da bir aýdym ýazdyň bolu şoň bilen bugün ýaýradylýam. Ýok. Günlerde bir gün Urwas Ataýew tanıýaňyz. Hemra Recep'den tanıýaňyz. Bir aýdym ýazdym. Ýa-ni gapyňda gelen maşin dur gülüm. Ýokun aýdym bu 15-20 ýyl geçen. Gyzyl gülüm şoň sünnet. Gyzyl gülüm. Menemen tek bar gülüm. Ene sol aýdym başda onu yankı basana bir ritimde oldu. Ondan yankıyını vals ritime geçirdim. En sonunda da sol aydımın nesibesi slow rock. Yankı slow rock'um valsalık yönü hayal tansavanı. Hayal tansavanı diýerler. Sol ritime geçirip sol aydımda düze düşkän boldy. Sol aydym üstünde düze düşkän. Sözlerini de düze düşkýärdik. Ene sol aydym üstünde kän işedim men. Haýşeden maňa kimiň aýdany farky ýok diýdi. Aýwa nesibedir de Urwas bilen Hemra bile tirkeşik geldi. Onuň mene mene sunýar aýdymma diýip ýankyny görkezdim. Hemra men aljak diýdi. Aýwa taýda bir deme boldy. Auksion ýa neme boldy da? Auksion ýa zat boldy. Kim köp vermesege, tölemesege gitdi. Aýondan Urwas diýdi, agam diýdi, ne şunça berýän, bu üstüne de ýüzügüm berýän diýdi Hemra. Aý şunça berýän, elle owatlar, elle bizelik takmak boldy diýdi. Oglanyň bizeligi bar da, gasy da. Aý ýyzyndan özleri bilýän ýatlar, nazarlar ýyzym ýaman gıdıklanam. Belki ödün gurrun verersin tamaşaçylarymyz üçin. Ahir näde Hemra düşdi olaýdy men? Ayna öz aralarına oňuşdylar. Oňuşdylar. Ýa-da molanda da mesahylyk menden. Mesahylyk menden bolsun diýdi Urwas. Döne diýdi sulaýdymdan gowy bir aýdym ýanmasaň diýdi men närdadym senden agam diýdi. Ýön sulaýdym. Ýöne benem diýdi Urwas şu Hemra öz waka aýtdy diýdi. Soň sulaýdym sen aýtdyň menden gaty görjek bolsaňyz
men dedim ne dedim gurbasın pulu köptü. Yani pulu köptü denim. Emre azıcık soğuk nimetti. So döwürler. Nene gurbasın göt ay bolýady Emre aýtynda diýdi gelsiýa şunu gowamaýdar kesem men kidenidi açyk ýarky diýdi. Şu Emre aýtynda men diýdi bir neme aslında men öz ýolumdan aýdar nitdenim. Son gurbasyndan näme aýdym ýazyp berdiň soňa? Teret şohlasa taýda näme diýjek bolýan men? Şu aýdym gowda, aýdym gow bolanyny özüňe de bildirýär, diňleýjä de bildirýär. Aýdym gow çykýar, gön özüňe bildirýär. Näme üçin Hemran soňky Hatice aýdymy soňky. Gönü son ýadamda, gön özüm bildim, son haýseden oglany aýdymyň gatry gow çykdy diýip. Gönü buslap bilýär da, ýa son ýada özüň ýanka inkisi diýmasa ýüregiňde, ýanky inkisisi aranjировкадан özüňe şu aranjировканы bir gow etdiren şeýdip bir zat şu akordlaryň ýene maslahatam falýan begen sozaýyp diýip kompozitorymyz we begen Stania sen mor diýen ýerleň bolýar. Men ýoksam men muzykany obrazowaniýam ýok. Özüm çalýan, özüme geregim çalýanlanym bol nota goýulsa men hissap bilemem. Yani ol begen soza diýilýän ol hemme notadan hemme zatdan basykkan ol ýok toglanyň Stania delip matlaga salýan ýerleň ba. Son diýjek bolýan adam sol aýdymy gurbasyň Hemra geçirmegi, gurbasyň son Hemra tarap nemetmegi. So Hemran ýanky basgançaklaryna bir basgançak, ýarym basgançak sol aýdymy gowy ýöretde, so döwürde Hemra her toyda aýdýat da sol aýdymy. Sungatdaky dostlugyň mertebesi beýgelli, şonu hakykatdan hem Hemra Recep özünden gowy ýerine ýetirjegine, şonu boyun alyp mertlik bilen sol aýdymy şoňa bagş edipdir diýsegem. Ýalňysam da. Men näme üçin agladym ýanky bir näçe aýdymlara bir näçe düzüş girdi ýaňymy diýip. Käbir şahyr bolýar, onu men açyk atlanyrym biljek. Gurbanlar Edidow öz ýan neplerçetinde belleýär. Goşgyn döreden soň oňa degmek bolanok. Ýagny goşgym edil adam ýaly, öz çağan ýaly oň elini aýagyny üýtgedip bolmaýar. Goşgy şodurşuny öz nusgasy bilen galmaldy. Emma Kerimagy öz ýazgalaryna näme diýär. Bir şahyr bolupdyr, şol şahyryň iş stoluna da 100 sany tahyl bolupdyr, ýani çeker. Ondan goşgyadan ilki birinji tahyl atýar, biraz wagt geçýär, açyp okuýar, düzede şiirde ikinji atýar. Soň ýene bir wagt geçýär, okuýar, düzede şiirde üçünji şeýle 100 tahyllan geçirýär diýär. Şondan soň çapy niýetläpdir diýär. Iň sonunda näme diýär Kerima? Ýaşasyn 100-nji tahyl diýär. Ol her şahyryň bir ödürödüşi bar, öz garaýşy bar. Ýönünni men şu temadan ýene bir sorag beretim diýär. Meselem birine bir aýdym ýazyp berdim. Aýdym ýam halka ýaýrady, halk tarapyndan diňlendi. Ýöne soň biraz wagt geçen soň şol aýdym ýaýrap başlan soň şol aýdymy plan aýdymsa aýtdyran bolsam has ýerlikli boldy diýen gedeňiz boldymy? Pikir mende bolmady. Hiç saçan. Ýöne oglanlar aýdymçylar men ýaman kan aýdym söýlen isesýän. Täze nesip bolsa sunuwat ustadymyz bolmaly. Söýli Asyr Muradowa diýip bir gyz türkmen sunuwatyna parlajak ýyllardan biri şoňa da ýysa başlajak. Şol bolsun. Sağ olun. Ýanky oglanyň mysal üçin planyň aýdymny men aýdan bolsam şondan ikisi gowy aýdardym diýen oglanlar bar. Men oglyk ýok, saňa netlen aýdymmy? Ona berip bilemok. Netledimmi? Size gidiyor. Sana gidiyor şol aýdym. Öz durmuşyň bilen, öz derejeliň bilen bagly kän pursatlar ýatdyk. Gelinni aýdymçylar bilen bagly bolan pursatlara geçeli, soňra diýişgärler bilen bagly bolan pursatlara geçeli. Biz bilýäsine, biziň häzirki wagtda da meşgullygyny ýitirmän halka hyzmat edip beren aýdymçylarymyz bar. Hajiýat Mämmedow, Kakajan Söýünhanow, Hemra Recepov, Mekan Ataýew, Mekan Baýjaýew. Näme? Hersi bilen bagly ýekeje wakanyatly taýdan biziň gepleşigimizden jemläýmeli bolýar. El başlaly meselem, men özüme bilýän Hajiýat Mämmedowyň siziň ojagyňyzda, siziň öýüňizde, siziň studiýaňyzda gelip bir
ilkinci ädimleri hakda gurrun beripdiň. Belki şonu ýatlarsyň, ýa başga bir wakany ýatlaýan onu ýatlap bilen. Bunu aýdymçylar bilen, sunugat ustadlar bilen bagly wakalara geçäýeli. Hacın ol bir gelin gıydlanmadan bayramçılığına ýazdan aýdymmady. Kabul edin toy gününü toparmadan soğuduny sonýaly. Tansawarny aýdymmady. Soňa ses goýup otyr. Buňadan hor ses gerek. Hor ses gerek onu Sadur diýip gitarist wady. Hacı kiýme ol sekda adamyň sesini ýatap bilemdi. Ýatacak 4-5 sanyň ýataýasanym kän gerekdi o ses. Sadur dotyýdy gitara goýdy oda. Ýüzümde seredip otyr Hazamallydan. Sadur geçsenem aýtdy. Geçsenem aýtdy bolun. Ay men aýdy bilmeýän. Ana o lista ýazyl dur aýtdy ýa-da. Sen heňine bilýär torna çykan. Aýt bir ses bolsa bolýar diýär. Ay bu da aýtmazak bol öz ýatyn bilýärmen maňa semerler. Hazam geçew aýt toýa gitjek bolsaň saltarak aýtdy. Geçdi ýanky mikrofonyň aňartyna studioda Nikolay Yakiv bilen işler. Aýdymyň aranjировка otaydy saat 7 gelýän bassamarlar öňde 1 2 3 4 görkezýär, ýa 4 basaryna gitmerler. On santurdy öň aýdym aýdyp görmän soň ýanky tonu salajak boldum menem. Kaw. Şey diýip, kaw. O ne ýürýärmi diýdi. Kolýady ana berem çoğun white stone. Sonradan saatırdı kaw diýip atagalysyň. Ve Näçinçi ýyl ýadmasyna öýde 2002, 2003, 2001 bolmagy mümkin. Taragda tarap toýa barýas. Aksuw postada. Hacı bilen barýat, aksuw postada ýanky pasport barlanýar. Ana bir haýs diýerler, haýs Toyota içinde 7 oglanma. İçinde biri. Tallat gerli bir tallat sağa gerli dänim. Ağam öz pasportyň därlidi içimizde birine. Baýmyra datly birine. O da ýanky näme diýdi öz pasportym bolman idi. Ejeminkini al gaýdan öýdýäňmi diýdi. Gowza teret diýdi o da. Ağam gowza teret diýdi diýdi siziň pasportyňyz. Abi başga kiniň pasporty aýalmaz galar diýdi. Han getiren pasport diýdi, ejemiň pasportyny al. Kakazan Töýünhanow. Kakazan Töýünhanow bilen Ýakup Samrat bilen maslahatda Kakazan Töýünhanow. Ýanky Oni sunugat ýoluna düşmeýärne Kakazanyň 17-18 ýaşy oglan. Annyň näme wagtlarym bir kompýuter zatbamy isat ýok. Şuňalyk Trinity diýip bir instrument bar, onuň prakada alyp geldik. Annyň näme ýazýan zaýmydan bir kiçirek eýlesi 5 metr, beýle 4 metr. Otaýda hamiram ýogurylyp ýatyr arkaňda. Ýanky etem sapylyp otyr. Ana bedem näme götür bir küçük alyp gaýdýan da instrument. Ýanky bede gidipdir. Kakazanyň emzigleri o kiçikke bularym ýanky ýagleller bilen ýanky instrumentin iki klawysyň arasynda desizlik bar da ýatyn nota bitin nota. Ay çörekden ordanlar da. Demde üstüde geldik kon. Yemme da başta ay üstün süpürüp ýanky işler otyr kon Ýakup Samrat. Ýeýdi ýanky desizlikden tarakanyň murtuman tutup. Ne tarakanyň näçinde ses ýazyam gadiýan ýa-da. Kakazan Töýünhanow bilen sonýaly gebelerde görlük. Hemra Recep Paradise Hemra Recep bilen näle. Yani söýdüň agdyňda Hacı bilen Kakazan bilen aýdym döröçüňe diýäli Hemra bilen o derejede ýygy-ýygydan gabatlaşan däl bolsaňyz gerek. Näme üçin Kakazanyň öz hitropkary. Men öz raýonumdan onuň biz o hitropka üýsüň, so men gapyma üýsülse, so taýa bagsy geldi diýip ben dilden dile geçýär. Hacam gelenne Ýakup bilen geldi. O da hitropkada 23-nji mekdebiň ýanyna. O da Ýakuplar üýsüň, biz üýsüň tapady hitropka, o da sonýalyk bile sotaýdy, dimetdik.
işlenlik. Hemran aydımların ayratin bölügi Nepes Muhammedovlar işlenlik. Hemran aydımlarda kän azap çekilenler. Ede hazırlan yankı mekana çekilsin diye alıp mekanata kakazana azap çekilsin diye alıp yöne Mirus'ta istedik. Mirus'ta Nur Nepes Muhammedovlar'da istedik. Onun için kan hemran Hitrovka'da kan görünen. Yöne hemran o hepte de bir tapar gelip gidiyordu. Yöne ayratin hepten beyaz günü anırdı istiyordu. Son yalak bol hemran son için kan o Hitrovka'da kan ki yayra diyanlar hemran kan görmediyse bolyanlar yöne işlerini. Mirus'ta yayra diyanlar yayratsa yayradanlar bilemem Hitrovka'nlar görmedi onu. Hemra bilen bagly näil wakaniyatlar biljek. Mesela için Şöhradın planı baksadı va anna bayramın mesela için mekanata anna bayram bilen işleyemisin ya bir beki avidan planı son yanlı da men bilemem o hemran öz nemesi bilen näme yankı işleyen bilen onun iyiden yatın o adam giyici dana sen işlen ya o adam iyiden tuzdurmak bolanak ne genezene de aydılya iyiden ona 10 miresin o tuzdurmak bolanak men yatsak dinsman maliyeti ya giyici işlen ya giyici işlen ya dana dörde bäse işlen ya sen yatadın geliyor onun yine yerde 10'da turup soğutsu bir onu bir yine işvasında da sen iyiden saat 8'dir ya 9'dur da anna bayram diye bir benim ne düýüşüm kan hoğusum kan Allah zanı teskim turduma teretsem tan soğrundan biri sunyal bezalak aydım sisyandan biri sana men beyledir nöýtmeýärdim benim näme zanagam näme beytmede men sana İsa diýmedime benim näme zanagam düşünemem näme etdim yat ağam dedim yatağınızı kohya vereyin, çay vereyin, dur özüne bir geleyin. Yo özüne gelmedi ya. Men suwak kurluş gitsek men ımıkka suwak canım yanıp ki ay menem näme diýemezden et ağam mene elim aldyrsam senden urluydum. Ölürmä de hakkıma men sana İsa diýemok göne diýdi. Dogry eger oturup dogry urlaşörle diýdi. Näme diýdim. Ay sen hemran men elimden aljak bolýarmy diýdi. Benim hok canım kim o näme hemran näme sen sarağına gelip aydımını maňa ýazyryp oturýarsyň diýdim men soten alamda da so gadancım almamda da sen odursa hat gow diýdi beýtbeýdär almaýda saňa geçsek diýär diýdi aýno soňra mene bolýa agam diýdim man o zaýda dor hemraýaty gerek bolsa ona malla gitdim mekan bardy mekan ana ona malla gitdim men hemran diýdim soň hemradan soradym näme boldy diýdim on ay diýdim uzup gaýtdym diýdim. Ne amarlı diýdim. Ay kasumdan balıp ana bayramlara gitsek diýdim men size gelek. Ay menem aýtda öýe gitsek diýdim. Bir görgülen diýdim o ýüregini aryp goýurdyň diýdim. Atatöýnegden ýaly bolupdyr da. Aýaly atatöýnegden näil bolýar. Şo derece gabanyp gysganyp gelipdir da üstüne. Ana men o adam ben şu adam diýilen hormatym ol adam ol. O demetsek adam da yani adam näme çygyp hüdemen şeyter gelipdir men onu etsek adam däl. Belkol Hemra Recep'den geljek bähwi düşün ya gadan düşünem däldir de şonu ödüne has ýakyn hasapla şonu ýitrefe gelen. O adam Hemra üçin ihlas eden adam. Hemra üçin ihlas etdi ol adam. Onu men gömür inkar edilsekkä gömmemezekkä sebäbi so Hemra öz sagat ýaly görüp öz maşynyny aýlap, öz sagyny iýdirip, geydirip, soň sunuwadyny gowanyp, soňa zähmetsindir dolardy. Şu adamy öýden bilýär Hemra öýden fiýleýär. Aýyna o döwürde diýär ýaş oglanlar, emme 25-30 ýaşly oglanlar onuň. Indi şu wagt tomaşaçylarymyz ünseriýänler kakajan bilen bagly o diýen gülküli däl wakalary. Ödül bilen baglylar. Hemraňam gönümel ödü bilen baglylar. Ýöne indi şu nämeden görýär? Kakajanam Hemrada aslında ödüler bir durmuşda kän degişken oglanlar däl ýaly. Emma hajyň gurrun berýän zatlaryna ýa-da Esat hanymny Mekan Ataýew
Gurrun berýän zady gülkü derejesi biraz pisrägem bolsa gurrun berşi gülkünçde. Indi men garaşýan adyr Mekan Ataýew bilen bagly has üýtgeşik bir waka bolandyr. Şöhret. Ýöne bir zat bada ne her kimde de bolýar, öz başyna öz gizliň sirri bolýar. Onuň mysal üçin bir ýerde gürlemer zat bolýar, gürlemesi zat bolýar. Şoňa da öýde diýilse, men dogry düşünür diýip pikir edýän, olaň öýde bilen bolan häzir men iň ýeňilräkler näýdýän, ýöne öýde bilen bolan wakalar gatykan o diňe öýde bilen bolan wakalar. Ýöne ol käbir buňa halk köpçüligine yetilmez zatlar däl. Olsa öýde araňyzda galmaly, bir arkaýyn bolup edilen zatlar kän bir-biriňe ol öýde araňda galmaly gurrunlar. Ol mekanatı nohora watoýa gidýär. Garry nohormy bilemok, öýde nohora watoýa gidýär. Ay bunun barýalar, ýanky toýda ýankylar aýdymam gowy eken, ene desеň toý serpaýyň ýankylara toý halat ýapypdyrlar, ene de diýipdir, iki saat çewiş diýipdirler. Şuna böýüňe de bar, iň şu biz ak ýürekden merýäse iki saat soýlan böýünden çewişi, pakete daňyp, ulu paketler bolýar da, daňyp iki saat çewiş ýükle, ay bu da bolýar, çewişem maşyna ýükleýärler gelýär. Ayağı bir ayrı, kapırga ayrı böýülen çewiş. Ay bu da diýýän ukyň tutýar agam diýse, yo ukyň tutanak diýämisinler ýanky sürüjü. Onu bäherden ne diýär? Ýoldan çykurat diýär. Bäherden ýoldan çykurat diýen. Ey agam ukladyň, no duro men sürüýün diýsem diýär. Yo diýsin, ýa ýüzüm ýudum boldy ýetýär, ne bir sagat ýol galdy, boldy diýip ýüzün ýuwanmady diýär. Ay menem onu dedi. Şu gökte ben şunu ünsür kelime göz açık diye de ne yatacak gel o deyip özüm yatıp kalptırın ya. Ay bardan ya yankı göm tam patır patır ay göm masin yankı uğuklaptır da diye 90 radiyada yoldan çıkıp masine ağdarlıptır. Şimdi diye mekaniğe ağdarlı masine bir kukuruk seyrettim diye depçiyim dur diye demediptir yankı depinin ham yırtırıptır. Kıyınıp dur diye beylek ettim kılarını yetişim diye üstünü kakıp dur diye. Ay her kimse kapı açılıp sihirleyen kapı açıldan kılıp çıkıptır da. Ay beyleğimi seyrettim diye. Şimdi sarayda o diyor, ciğin yok var o diye. Yallah sen buna ne yapmalık abi, emmi kızı var, so yok diye. Masinin mi anna var ya, onun radyatör disürte pıs, tüsselep yatı, buna da o adalar öydü, korkup beyazına seyrediyen ya, yok. Ay diye yankı, benim kirliğimin burada değildi diye, sen bu yankı. Seyrettim o yankı paket yırtılanırken ben bilemok diye böyle küçük et yatıyor. Çevisli paket. Çevisli paket. Yankı böyle küçük kullanıyordum. Makka deyip yankı kliska lakabma da. Ulu sesime Makka diye kıyırdım onu. Istarbanlarından. Ha deyip. Özümün anam beni diye, benim ölünür ne diyen ya. Bir yedi yapıyor, o dünyaya alakta benim ölüm mü kemayın. Bir o özüm oraya urluyor, o gizime diye. Istalmanına diye, sen burun sağından kanatlarım. Ay makkıysan gülle o dedim, gül sök böyle ağzıma kan gidiyor. Hem aydımçılarım bir näçe işleştim ýöne häzir kwata çelli. Şu sizin botoğanızdan bir sımırla deyip qadam basıp aydym işleş başlapdyr. Häzir kwagdym ýem ol ýöne bir tenetkär ýollaş däl, işleş kärdeş däl. Oğlun ya iniň ýaly şo derece hormata eýe bolan Mekan Baýjaýew. Onuň dogry. Kimediň ýanky garnasam däl, on bilen doganam däl, tirämedem deň däl. Öz inim ýalak görüp, suwun etsen işlesip, ya diýenine ýok diýmen. Kä halatlarda öz doganyndan, do süýtdes doganyň bilen deň duran ýerlerem ba. Kä halatlarda solar bilen deň duran ýerler. Men şo ýagdaýlar özüm gözli şaýat bolam soň mysal getirdim da şo. Aýny Mekan bilen bagly nähil wakaňatlar. Mekan bilen has köp bolmaly Mekan Baýjaýew. Mekan bilen suwada misespür, Mekan bilen bagly. Tomuzun günü, onun mekanım yankı gelini, orada öyle öğlenli,
Mekan ödem degişken oğlanna. Ora gül öýlenýän ýanky ora gül bir çärede durup ýüzü garalypdyr. Bunun asanı köp durupdyrlarmy? Institutda ýa bir çäre bolan. Mekanam ýanky gelýän ýanky ýüzü garalypdyr bolýan bu geline degijek bolarmy ýa-ni degişen bolýar-da. Ýüzüň dagy näme diýdi? 40 ýaşda ýalyň ýüzü ýaş adam aten at diýdi. Ora Yugoslaviya'da gördüm, onun dili var eken. Yok da bana tiyla yok bunu kan artık başgurlama eken. Onun benim ya iyi mesele ettim ben. Ben yüzüm yanlı değil, yüzüm dedi. Günün asağına durup şeyle oldu dedi. Ödiyordun ne dedi. Yan geldim öyle neydi. Sonra lan kaynağın geldim akıyır yaman oldu dedi. Söylediğe değil. Masın içinde ne atıp gülüyorum bilmem. Deňetden duş etmedi da. Awa. Ona bir günem aydym oýas. Ora gülem başda aydym aýdýar. Ona neme? Aydym oýas bolýan, ora gül ýanglanýar, mataýlanýar. Noýa amman türkmen halk aydym amman ma. Yan qasyet goýup otur studiýada ölmekanam bäde diňläp otur. Ay bu ne kıyılmaz kılabın kudum bir torna gala bir yarım ton galaydı ya da yani oturum fikir edem var otur seyredem var o şey barla ödün biliyordun sen toyda köp bollun aydım sıra kaptanına önüne beyi gaysa şeydi fikir ediyorlar gözüden şey yetiyem ya da kulağın yapıp içinden aydık görüyorlar içinden aydık görüyor be ağraydı yaraydı bir onun mikrofonu almayan halatlarım oluyor. Yani şeydi oturdu, içinden aydık gördü ya yetenek. Benim yani sinettim de mekanı. Kovaydı araydıydım da on. Yüzüme derdim. Öldüreydi mekanı. Ben senden kovaydı demek aslında kovaydı dedim. Sonra ýagdaýlar boldy. Öldüreydi mekanı gülenmedi. Anna bayram aýdogdy bilen gepleşik etmek barada bir pikirlenemdi. Günümel ýanky atlaragdan aýdymçylar bar. Günümel siz bilen işleşen aýdymçy. Şolardan daşary ilkinji bulardan hem ozal hatda gözüm öňüne gelen bir aýdymçy bar. Serdar Hojaberdiýew. Ödem Serdar Hojaberdiýewiň aydymlarynyň beter bir şoň başyndan geçiren wakalar halkyna hat köp ýaýrady. Herkim bir wakatyny gurrun berýär ýöne Anna bayram aýdogdy iftekändiler Serdar Hojaberdiýew bilen bagly wakalar. Şoň üçin şu Serdar Hojaberdiýew edil bir 2 minut 3 minut wagt aýrasym gelýär şu gepleşikde. Günlerde bir gün Anna zannydy. Bir gowaydym ma diýdi, şoňa söz ýazmaly. Ýuwaşrak gurulýar. Tanaýan adamlar ne derler? Adda diýdi, gowaydy ba, soňra bir söz ýazaýda diýdi. Indi material gelende mesela internetten uğradılıyor, çip getiriliyor ya flaska getiriliyor, bolmanla kompakt diskte getiriliyor. Getir MK kaseti, magnetofon kaseti. Benim zanağım bunu nire alıp dinleyin. Benim bunu ayıttırıyor, at yok, kompüter. Aysun tapta dit. Ayın qoňsy maňa da köne jogap berýär. Qoňsy gapadyny kakdym, man towaryň isýem diýdim. Ayın ýanky isýär diýdi, gidip gelip aýdýar diýdi. Ayın bolýar bir zat diýip aýtsa bolýar diýip sara ýankyny içine saldyk. Bu da ay edip durda o isýär ýalar. Ondan sonra bu gazeteden çaýnady. Ayıp yankıyım var, hengini aldım. Ondan yankı. Gelam yer işlep bereyim. Ne sokup dedim üstüydü. Ay benim böyle ya dedim. Ondan dedi, Anna zannıydı sen dedi. Kamma diysen ya bilyar neydi. Buna ne ay benim gönlümden çıkaranım ber. Ay dedim ne ay adam bakıyorum ne. Ne bir yerine mesela için mungman diysen odan bolman var. Beşilman da yarın o yönne beşilman da o yorlaydı sonra pikirde de yarına o yorlaydı
düşünce bilen isyan. Şu deplerin adına koyayım mı dedim. Benim koyay dedim de. Böyle sağ gorlayıp kaçıp gitti. Masada çalıp minip kaçırıp giderine de mağmadım onu. Oğlum geldi de. Sağ dedi. Öyle dedi anlara tampon. Sağınan bana pul versen. Ay ben o deplerin adına vardır. Bar alay dedim. Ne 500 manat balana da samponun içi da. Sağının emme. O esli de attı şu. O bar ayın kıynedin. Böyle 500 manat da o temmeladın o. Kalkam ya da 50 manat pararım ya. Ne hemen samponu. Ay Ferda sana ettim bunu. Ferda bu ne ettin valla dedim. Kolva saytan gidiyor dedim. Gülümden edin bunu. Ay ya. Ağam gül kıyadım ölçün. Dedim geldi 50 manatına malık gidiyor dedim. Beydeninden iyisi vermeyen oldu dedim. Hakkını verdim diyeninde degen nokta. Evet ama iyiydin yani da hakkını verdim, gürlemesin, nimesin. Sertar, men siz o geçiren o akalarını oradan bir kitap bolup gitsekler. Hava en marksi, ene şu bizim günlerde bir gün attı gitleşigimde ene ýadyg edýän, o internet sahypalar arkaly hal köpçüligine getirýän ne ustat rejissor. Beki Allah Gurbanowyň Serdar Hocaberdi filan baglykan wakalar bar. Onu gepleşiklemden indik sanlarına ýatlak geçer. Men kän wagt bolan eşdenme. Bir 15 ýyl bolandyr. Bizim aramızda häzirki wagtda at uly hormat bilen ýatlanýa bir estrada sanatymyzyň uly sütünleriniň biri Nur Muhammed Meredow. Şol size diýipdir bir ýerde gawatlaşanna anna bayram maňa da bir aýdym ýazyp ber senem ösörsiň diýipdir. Dip gurrun geçtim. Çynmy şol? Ýöne çynmy dälmi? Hakykymy şol bolan? Ýol, ol ne onu Ýoksa senem şo wagtda ana bayram aýda dip tanalýadyň, meşgurlyk bardy. Ýöne Nur Muhammed Meredow bileme mundan beter ösörsiň diýen bana daýdan bolmam ki. Ýa ol halkyň ýöne öz içinde döreden bir nähilleň bir hit bolup gidýär käbir gurrun. Özler dörede ýa-da bolmadyk wakany. Ya edil on ýala ýanky ol halipa Nur Muhammed halipa oňa maňa sarbatyrly meňe maňa on ýala bir ýerime siýlemezlik, äskermezlik dereceni hiç açın gurlaşanda biz on bilen men anna bayram bolamsoň maňa diýdi beýsan aýdym ýaz diýdi ödüňe reklama bar diýdi. Ol ösörsiň diýmekde ödüňe reklama bar diýdi. Men reklam edeýin seni. Menem Nur Muhammed halipa diýdim. Men reklam edip diýdim men diýdim. Sen diýdim aýdymsylyň Mercedes bolsaň menem şu sahirliň Mercedes diýdim. O taýda men isadym da taýda öýkü kine de ýok, isadym ýok. Aýany şeýdi gülüşdükden zalar gitdik de onu halk köpçüligde näle aýratsaň aýrat bermerler. O döwürler Nur Muhammed Meredow puluzam ýazýan näme diýär dagarlar diýär bolsa. Bopurdokdan o Jimleji aýçaklatdan bolsun. Men çağırıp şuňa syla hormat çağıran üçin size hemme toporňyza aýratynam beki ýedigen studiýa stadion okosturaýynmy? Näme bunyň? Sunwatymyz owadan platforma lokal minnetdarlyk maýdasy gelýär. Gal bersede şuňa parahat atuda awadan urmuşdy ýaşadýan hormatly mehriban arkadaly gahrman serdarymyza akrymda uly minnetdarlygym aýdasyň gelýär goýulan jan sag bolsun, ömürler uzak bolsun, iýil ýurt bähwetli adamlar dähmetli tutýan tutumlary elmena rowaj alsyn. Näme näme sunwa diskarlarym arasynda ilkinji gepleşigimiz gülüşdik. Gaty görüşmesek ýok. Sizem menne soňýada neme bolsa oglanlar aýdyp gülesiňiz. Gülüň ýöne men kiýadak ýanky gadalçylykdan geçmeýänçik gülüşü berelin. Gepleşiňiz hem soňuna bolsun. Çäksiz hoşallyk sizde. Janyň sag bolsun. Çağlaryň arasynda, dostýaryň arasynda başyň dik bolsun, döredýän eserleriňizden pöwür köp bolsun. Sag bolun. Hemişe gowunlarda dowuşalyň. Mehriban tomoşaçylar.
Bizim durmuşumuzun, ıkbalımızın her yılı, her ay, her günü, hatta her sekundi göz açıp yumasalım değil ya. Şolum bizim için kımmatlı. Şoň üçin baştan geçirýän wakalarňyzy, baştan geçirýän her bir pursatyňyzyň gadyryny bilen, manytyny, lezzetini duýup ýaşaň. Bagtly pursatlary beýik bir bar, ykbar size eçilenni, onu duşuňyzdan geçirmäň. Hoş wagtyňyz.